Dünyada ykdysady taýdan barha gowşaýan ýurtlaryň arasynda yer alan Türkiýe Jumhuriýetinde Amerikan dollarynyň kursy 16 lirany geçip 17 lira dogry ýol aldy. Ejid ykdysady guruluşyny ýykan korona pandemiýasy soňrasynda Russiýanyň Ukraina garşysyna uruş başlamagy bilen we dünýädäki inflasiýa garşy söwüşýän Amerika Merkez Bankynyň ýagny Fed'in kredit götürümlerini galdyrmagy netijesinde Türkiýe ykdysadyýety çykgynsyz ýola tarap uğraldy. Hep oy verdiğimiz adamlardan böyle sıkıntılar yaşadık hep bak. 3 kuruş verdiler, 15 kuruş geri aldılar. Oy verdiniz mi abi daha önce? Verdim. Pişman mısınız peki? Pişmanım. Bir daha da yok. Inflasiýasy resmi taýdan 70 götürüm edip görkezilýän Türkiýede garaşsyz guramaryň aýtmagyna görä, hakykatda inflasiýa 160 götürüm bolandygy aýdylýar. Türkiýedäki ýagdaý türkmenleriň hem durmuşyna ýakyndan täsir edýänligi her geçen gün ma'lum bolýar. Yurtlaryna dolanmagyna ruhsat berilmeýän türkmenleriň sosial we ykdysady meseleleri Türkmenistandaky ýakynlaryna da gönüden agyr täsir etip başlady. Daşoğuz, Mar we Lewap vilayatlary Türkiýedäki ykdysady çökgünlükden nesibini aljakdygy öňgerilýär. Muňa garamazdan Türkiýe öz inflasiýasy bilen görüşmegi mümkin bolmaýan günlerinde bulara goşmaça göç meselesi hem jemgyýetiň arasynda göze batmaga başlady. Faşizmle yürüyen bir ülke yıkılmaya mahkumdur. Durgunsuz halda bolan Türk jemgyýetiniň 2023 ýylynda geçiriljek saýlawlara dolu ýyda sanalyşy başlady. Saýlawlarda ady geçen ähli faktorlaryň uly rol oýnajakdygy demokratik ýurtlarda bilinýändir.